Salama Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoşaçylarymyz, Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzdan 2023-nji ýylyk 24-nji maýyna sanyna Azerbaýjan Türkmenistana paýta süýmini eksport edip başlady. Rumen tarapy awada 2023 halkara tasawwuf folklor festiwalyna çağıryldy. Türkmenistanyň Rusya sport hyzmatdaşlygyny ara basatlaşdy. Xitoy Merkez Aziýa ýurtlaryna 1,14 milliard dollar gönükdirdi ýaly habarlar getirýär. Mehriban müştaqlar, gelin universal habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Azerbaýjan Türkmenistana paýta süýmini eksport edip başlady. Azerbaýjan Respublikasy Türkmenistana paýta süýmini eksport edip başlady. Bu barada Azerbaýjanyň Ykdysadyýet ministrliginiň resmi saýtynda bellenip geçilýär. Azerbaýjanda bu ugurda iş alyp barýan MKT AIK Azerpambek we agro kompaniýalary paýta süýminiň eksportyna malaşyrýarlar. Bakuň halkara sowda deňiz porty arkaly gemiler bilen ilkinji tapgarda Türkmenistanyň 30 000 tonna möçberine paýta süými berler. Geljekde paýta süými bilen bir katarda Türkmenistana paýtany gaýtadan işleýän beýleki önümler iýermek meýilleşdirilýär. Bu ugurda gatnaşyklar Türkmenistanyň Azerbaýjanyň arasyndaky sowda hyzmatdaşlygyny ösdürilmegine goşunt goşup, şol sany logistika we sowda gatnaşyklaryň hem işçileşdirilmegine öz oňyn täsirini ýetirýär. Azerbaýjan Türkmenistan we Özbegistanyň dokma senaгаtyny ösdürmek ugruna deýişli işler alyp barýar. Azerbaýjan Türkmenistanyň bir hatarda Türkiýe, Russiýa, Iran, Belarus, Bangladeş, Şwitsariýa ýaly döwletlere paýta süýmini eksport edýär. Rumen tarapy awada 2023 halkara tasawwuf folklor festiwalyna çağıryldy. Türkmenistanyň Rumeniýadaky medeniýet günleriniň çäklerini Türkmenistanyň medeniýet ministriniň ornasary Şerimow, Rumeniýanyň medeniýet ministri Lucian Ramashkon bilen doşluk geçirildi. Doşlugyň başyny türkmen tarapy mehman saýurlyk hende Türkmenistanyň medeniýet günlerini geçirmäge ýardam beren üçin Rumen tarapyna hoşallyk bildirdi. Taraplar medeni ulgamda iki ýurdun gatnaşyklarynyň ýokary derejesini belediler. Hereket edýän iki taraplaryň medeni hyzmatdaşlyklar ýalaşyň ähmiýetini tamak bilen onuň bilelikdäki çereleri şol sanyna birekde medeniýet günlerini geçirmäge oňat esas bolup durýanlygyny aýtdylar. Söhbetdeşler medeni diplomatiýanyň okuny ösdürilýän türkmen rumen gatnaşyklarynyň bir bölegi bolup durýanlygy barada umumy pikir beýan etdiler. Şeýlekem olar şoýlyň 13-16 iýunyna awada millet syýahatçylyk zowlagyna geçiriljek awada 2023 halkara tasawwuf folklor festiwalyna rumen tarapynyň gatnaşmak mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. Türkmenistan bilen Russiya sport hyzmatdaşlygyny ara alyp maslahatlaşdy. Türkmenistan Russiya Federatsiýasy bilen sport we sanperwer ugrlarda hyzmatdaşlygyny potolandyrmagy gyzyklanma bildirýär. Bu ugurda hyzmatdaşlyk gatnaşyklary Türkmenistanyň Milli Olimpiya Komitetynyň baş sekretary Ata Akmamedow bilen Russiya Federatsiýasynyň Olimpiya Komitetynyň baş sekretary Rodion Plitukhinin arasynda sany ulgamy arkaly geçirilen duşukda ara alyp maslahatlaşyldy. Bu barada Russiya Federatsiýasynyň Olimpiya Komitetynyň resmi saýtynda bellenip geçilýär. Taraplar iki ýurdun arasynda bedensel we sport ulgamda hyzmatdaşlygy ösdürmäge deýişli meseleleri ara alyp maslahatlaşdylar. Rodion Plitokhin 1-2 ýylda Moskwada geçirijek ýaş olimpiýaçylaryň halkara forumuna Türkmenistanyň wekiliyetiniň gatnaşmagyna garaşy ýanyklaryny ma'lum etdi. Şeýlekem Russiya Federatsiýasynyň Olimpiya Komitetynyň baş sekretary, Russiýanyň Halkara Olimpiya Uniwersitetinden sport administrasiýasynyň mastery halkara maksatnamasy boýunça bilim almak isleýänler üçin talip hakly bäsleşi üçin ýüz tutmalaryň kabul edilýändigini belledi. Türkmenistanyň wekilleriniň Russiýanyň bu ýokary gowy mektebine tälim alanlygy bellenildi. Mundan da taraplar 2018-nji ýylda iki ýurdun olimpiya komitetleriniň arasynda gol çekilen hyzmatdaşlyk etmek boýunça ähdnamanyň çäklerini hyzmatdaşlygyň giňeltilmegi babaty pikir alýar. Türkmen tarapy Türkmenistanyň Russiya Federatsiýasy bilen sport we sanperwer ugrlarda hyzmatdaşlygyny pogtalandyrmagy, hususan sportyň gyşky olimpiya görnüşleri boýunça hyzmatdaşlygyny ösdürmäge gyzyklanma bildirýändigini belledi. Doşlugyň ahyrynda Türkmen tarapy Russiya Federatsiýasynyň Olimpiya Komitetiniň wekiliýetini Tomson ortalaryna sport desgalary boýunça tanışlyk we hyzmatdaşlyk hakynda ähdnamanyň täzeliğin görnüşine gol çekişmek üçin Türkmenistana çağırdy. Xitoy Merkez Aziýa ýurtlaryna 1,4 milliard dollar gönükdirdi. Xitoyň Dowlat Ösüş banky Xitoy bilen Merkez Aziýa döwletleriniň arasynda hyzmatdaşlyk potolandyrmak maksady bilen maliýe kömegini bermek barada çözgüt kabul etdi. Bu arada Sinhua agentligi habar berýär. Maliýe edarasy Xitoy bilen Merkez Aziýa döwletleriniň arasynda ykdysadyýet, sowda, maýy goýum, ulug, owogyjylyk, energetika we infrastruktura pudoklaryny durmuşa geçirilýän tassamalara gollaw bermek maksady bilen 10 milliard yuan möçberini
ýürüýte qarz bölüp bermegi meýilleşdirýär. Hataýyň bu maliýe edarasy özüniň ilkinji halkara amallaryny Merkezi Aziýa sebitinden başlapdy. 2022-nji ýylyň ahyryndaky netijelere görä, bank Merkezi Aziýa ýurtlaryna energetika, infrastruktura we uly ulgamlaryna 134 taslama maliýe gollawyny berdi. Hususan bu bank ýeri taslamalar hökümde Merkezi Aziýa Hataý gaz geçirjisiniň 3 ugur taslamasyna gollaw berdi. Şeýlehem Gazagstanyň Neft Hime kompaniýasynyň polipropilen önümçilik desgasyna, Özbegistanyň awtobuslar satyn almak boýunça taslamasyna öz maliýe gollawyny berdi. Mälim bolýar 18-19 maýda Hataýyň Siýan şäherine Merkezi Aziýa Hataý samiti geçirilip, şol samitde Hataý Halk Respublikasynyň başlygy Si Jinping bilen Merkezi Aziýa döwletlerine 26 milliard yuan möçberine maliýe we mutsuz kömek bermegi meýilleşdirýänliklerini mälim edipdi. Hataýyň Sowda ministrliginiň maglumatyna görä, 2023-nji ýylyň mart aýynyň ahyry boýunça Hataýyň Merkezi Aziýa döwletlerine gönden-göne maliýe goýumlarynyň möçberi 15 milliard dollardan geçdi. Ine mehriban müştoklar ata-watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimizden şoňky sanyna seýtirmek isleýän habarlarymyz uşlardan barat. Hormatly tomaşaçylarymyz, şeýlekem. Akşahyrim Aşgabat adly 22-nji köpügli halkara seri geçirilýär. Türkmenistan we Owganistan üstaşyry ýük taşamakda hyzmatlaşygyny ösdürer. Türkmenistan Hataýa TV gazy iýermek möçberini artdyrýar. Türkmenistan we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ilçileriniň doşlugy ýaly habarlary ata-watan turkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimizden indiki sanda görüşýänçek hoşda bolun.